Awganistanyň Türkmenistan serhedine goňşy bolan Batqys welaýatynda dün goşa ýer titremesi boldy. Birinji tolkun 5,3 güýçlülükde boldy. Ikinji tolkun bolsa 4,9 güýçlülükde boldy. Ýer titremäniň netijesinde 23 adamyň ýok bolandygy anyklanyldy. Ýykylan jaýlaryň sany bolsa 700-ü geçendigi bildirilýär. Batqys welaýatynyň ýaşaýjylarynyň bir möçberi türkmenler bolandygyny hem belläp geçmek möhüm. La.